yazması has ağır düşen goşgy. Yine de yine hakın. Hak süt beren ene kadırdan gaçça diýdiler. Sadagaň bolayın ene. Ten hakda 100 gedek yazypdym öňem. 101-nji gedek ýazaýyn ýene. Yine de kalama almagy ele mecbur etdi meni bir elhen çurrun diýdiler. 3 ogul 3 gyzly ene bir yerlerde haram ölüpdir şu gün. Waka bolupdyr uzak bir yerde. Yönü parhyn ämi. Ýakyn mu uzak. Perzentleň enäni terk edennigi enäň bolsa haram ölünligi hak. Men bunu yazmadım belli bir yerde. Yazdım durly yerde. Bölekme bölek. Öýde, ýollu, düşdü, Madaristanyna inni bolsa başyn jemlemek gerek. 6 sany çağa demmeren ýürek. Görmändir olardan bir demlik wepa. 10 aylap ýatypdyr kedelhanada, käp penjire bakyp, kätede gapa. 10 ayda 3 gedek görnüpdir 3 gyz. Erkek göbek güllen gelmändir hiç kim. Ayaga galypdyr. Ekitmändirler. Ýagnaň diýip tutdan gelipdir höküm. Bir gyzy ýagnapdyr. Olam ekidip ogulunyň işigine geçipdir taşlap. Ne ene etaja çykyp bilipdir, ne oguly ýokardan düşüpdir aşak. Şu ýerde soğukdan gatapdyr ene. Niçik derece düşdüň sen ahlak? Bu waka näme hal? Nirede bolly? Diýip maňa sorak berýärsiň ýene. Nirede näme hal, näme parhy bar? Ene hemme ýerde dälmidir ene? Ene insanyýetin tutuş geljegi, hem şuny, hem ehli geçeni, depäňden müňmela inermiş agşam ýerden birji agly daýsaň ejeňi. Terjime edipdim Resul Şahiri matam müreninde dağlan içeni meşhurata soňky dem daýdypdyr Resul oğlum agyrtmagyn ejeňi. Meşhur bolmasa da meniň amatam goşgy ýazman çalarsa da saçyny şo sözdi onuňam iň soňky sözi ýalňyz köşek agyrtmagyn ejeňi. Soňlarym barıp Madaristana bagyrym oýkap gowdudymda içimi ses çykýan ýaly köne Madardan agyrtmagyn ejeňi. Ýowuz günne aýlanypdyk bileje. Atqyrany, gaňgalyny, tejeni. Belki özüm duýman agyrdandyr, ýöne duýup agyrtmanym ejemi. Elimden gidenne ilkinci söýüýüm. Gurrun merenimde baştan geçeni enem bir ağlapdy. Diňe men şonu bir jigedek ağladypdym ejemi. Şondan başga bilip ağırdan bolsam, ya ağırdan bolsam birje saçyny, olam men günämi ötmedik bolsa gaýdyp beriň, razy etjek ejemi. Yok. Ol münkerem razy diýipdi. Soňam gitdi. Boşap galdy içeri. Inni özüm wesiýet etýän ogluma agyrtmagyn, ağlatmagyn ejeňi. Bu wesiýetden wesiýete geçip, gowşup bütün dünýäň ogullaryny agtyklaň dilinden çoğuluğa yetip, siňsin ýuwluklaryň bagyrlaryna. Hawa 3 ogully, 3 gyzly ene göwsünni bitirip 6 ýapragy olary saraltman, özü sarally şunem girmeli ene toprağa. Waka näme hal?
Nirede oldu deyip bana soru veriyorsun yine. Daştami yakınına ne mi farkı var? Yine hemme yerde değil midir yine? Kasbi kenarımı, Volga yakası, Murgapçıl gözümü, yoktur tapavut. Altı bağlasına uzak yaş dilep, kavristana var ya eneli tabut. Tabutu özgülür götürüp var ya. Dine burnu çapıp ortanca oğul bir minut götürdü. Onu derrev götürmekçi olsam tədeden oğul diyenlik bir koca idini itti. Tabut devam etti. Yolunu yine altı köşeğini uzak yaş dilep. Sonku öyne var ya ak saçlı yine. Biz nere dokuyaz. Ol yaş diliye. Bir yol bilen var ya iki kontrast. Oylandım, ölçördüm, çıkmadı başım. Köpün kıras mı, inen kıras. İneni baydak dek götürüp var yaz. Neçe bilintliğe kaldırdığımızça göğe daşlaşyanlık bağlalarından ağramatıp yeri çöküyordu sonuna. Tabudun yedinde güller çökelli. Göğe akıp varyan kara deryadi. Ine olsa sol kellelin üstünden bağlalarını ömür dilep varyadi. Ol ömür diliye. Biz nalış etmeyez. Bizim düşüncemiz ters geliye ene. Yer ayt prezentler bir güne olsa onu kimin günesi ka bir güne? Belki hal varyanın günesidir ol. Ol ene hakkını damağın yırtıp koşulur okuya. Enesi olsa gıday gıdıvel kaloş yırtık. Belki hemmemizin günahımızdır ol. Megerem Melekan içinden dartıp özümü tüyloklap çıkarmalıdır. Megerem mendirin hatarda artık. Birdenem Melekan hatarını kertip vazlap geçip gitti noliki maşin. Görünüp gitti kara tumşuklu adam. Süynüp gitti limon renkli maşin. Megerem sol tumşuğu yazgarmalıdır. Akbalın ak tumşuk vermeni üçün nelli 10 yıl odol caylanan enen madarın bir gedek görmeni üçün. Sol enen madarın gördük biz bir gün. Ortada çöküptür. Kaptalı hin hin. Komşular dedip gelirler şu gün. Beyik oğlu işten koymadık üçün. Aylanıp görmeye madarlan için vaktim yok diyenmiş çinovnik oğul. Ey ansap! Niye hili ferhede yettin? Şeyli nadanları boğ ya da boğul. Bir başlı, yüzü işli, mün dertli Lenin ene kuvurunu edip ziyaret hepte de bir gedek secdeden olsa inniki hayşım şundan varat. Şeyli hiyanatı ulu cenayet hükmünü teredip yukarı Sovyet Ceda kodeksine bir madde koştu. Meğer insan oğlu bolmazdı bevet. Heme ene vatan deyincenelerdi. Hemem has devletli olurdu devlet. Tabudu götürüp baryadı millet. Şehrin küçücük köçeti bilen. Koşulun koşulya. Koşulmadığım. Hoşlaşıp galiyatı eceti bilen. Köçen uğruna çal saçlı adam. İmport pijamalı, import kövüşlü, göğe yüz gözde importu mengzep, Amerika vakıp durdurulur övüşlü. Yaşılları ödenin bär yüzünden gücünlep hayvatlı derecetini tügüleme. Bir karını bilen beklep dur şehrin bir köçesini. Öyle olsa bundan 7 yıl odul berip yorgunların könecesini yer yok deyip onu tavlayacağından ketege göçürdü ödecesini. Şondan meri onun havarı vardı ne ketekten ne ecesinden yığınan pulu olsa
haram mı halal ağıp da amanat depter çetinden. Megerem şolurdur. Yani bildiriz. Adam kärçiligin kerheden bodup, neviz kuştun oynap, kellämiz gıdıp, Kasparov'dan udup, karpavıp pıdıp, ansağı basılap, vucdanı çıdıp, oğul gıydını soğulmağı derek, olun bodulmuduk ahlağın bodup, nehe enemizin ahvalını sorap, ne de iki varmak essalam yazıp, hava okut bizdiriz, dine bizdiriz, hasret getiriyenler münglerçe ene, bir ilkinci nusku, prezentler olsa, Kapirkadan geçen ikinci nusku, ikinci güne. Megerem şeylidir. Şonun üçindir. Altı valasının ötüp günäsin, münglerin günäsin ötmeýänligi şöhölenme, parasatly enäsen. Megerem şeylidir. Uşak günäden halasel bolsa da bu juwan nesil senin görün zadyn öwrenini çağa, öwreden zadyňa jogap bersensiň. Atadan hannaslık öwrenen oğul bolup atadan ne beterre hannas enesin ketege göçürer ertir. Özüňem ketekden bolmarsyň halas. Hawa bir şeyledir. Belan körügi bizdedir. Çağany näletleme bez. Günämiziň asylyny sosakda oýlanır niseň ene gulagas. Ýalypdym. Nesillen günä saptı. Özümüzi adımdan çıkan eken tas, biyahlak ullon günä saptı, oylanır nisan. Ine ulugas. Şoşuyunna, mennälle, enelen payhası koştu. Şey düğüm dörödü, ene pehminden, yazması kıyılmışı, yine